habardar bolun. Şular yana aqida iyidelerimiz batıl bolup turgan zamanna şular yana devrege gidip de aqidasyny batıl edip gelip wagtyn devrege gidip dersin. Şolan aqidasyny öwrenip dersin. Sen kelläňe şeýle bir aqidalar goýup durlar. Sen bitade gelip Buhara'dan giren ulamalar ba in heme pirlen zatdan ba in heme ulamalar bitade ders berip otyrlar. Barakın yanına ahunlarda ya tazir biraz nimidanın Pakistan'a gittik ya Hindistan'a bir de şu form yolları topurdiler. Şu form yolları aytdiýarlar bir de. Ya Resulallah diýagadan kafir bolýar diýerler. Peygamberin kabrini ziyaret etmeliler, sadaka vermeliler, dua etmeliler deyip aytdiýarlar. Ne acele şöyle bizim aqidamyz bilen dogry okuýarmy? Ya okuyanak bu gelip sorar aklada bilen. Bir kere aytyp bizim ulamalarymyz zadı bilmeýärmişdik. Bizim ahullarymyz zadı bilmeýärmişdik. Biz täze dine girdik, täze İslam'a girdik deyip o kefir aytýarlar. Nauzubillah. Muhterem Müslüman doğanım, hormatly täçxanahyn tany. Biz sen edip aytşyň bilen ki nauzubillah biz otak gidip harap bolup öwürkeltdim ulamay mantagadan soramaly. O pirlerden soramaly, ahullardan soramaly. Sen nadaryň näme diýip soran aqdym. Belki bizim ulamalarymyz zat bilmeýänmişik diýip aýtýar. Müslüman doğan tenşe aýtýan gurrun sette istiwa gurrun. Awala sen şu form aqidadan haraplak gelýärler diýmekden gaty ýalňyz kemen geçen bölüklerde muň hakynda bir näsä ýürek sözüme aýtdym Müslüman doğan. Emma sen soramana baran aqla Müslüman doğan biz barýat. Bir men baramak. Ýüzlerçe jawan oglan bar ya soramana. Bir jamaat bolup hüjre bardylar. Men özüm habarymma. Şu taada var ahim şolun bulun qıyıqçığından habarımma soramana var ya Allah. Näme diýser gawy? Şerik kirip bar ya Allah hajaqon selamun aleykum näme? Çık. Çık. Hajaqon biz soramana geldik. Şu taymanyň gurruňy, şu çadanyň gurruňy, şunu iýmeli ara gurruň çüri şumur bir düşündirip berseň, bir de kitap berdi elimde. Yok, çık. Gelme, çık. Şundan da jogap bolup durma. Jaman olan menni hajaqon şeýle şebekelerden bir dak görüpdir, bir sorak ýüregine çypdyr. Şuna hakkında näme diýersiňiz? Näme diýse gawy? Bir edebi kepde. Awal nakletdi. Poğun ip berme. Tenini zat biler boldunmy? Palan etdiňmi? Öňkörüň bilen boluber. Şundan da jogap bolupdyrmyň jawan oglan bilen. O jamaň çaşmaklygyna şu form berhortlar Müslüman doğan manahym gynan takda var ahim. Şuna tebe. Biz hakykata awwal düşünügüli. Hanefi mezhep diýip biz mantagada da teoriga çykyp jamaat temlige gidip zahadana gidip Hindistan'a biz başga bir dat öwrükkelemne hajaqon. Biz awwala şu hakykaty mantagada düşündük. Şu hakykaty teoriýakda da eýnen şonu şoda okuýdyk. Biz otak gidip bir jedid bir dat okuýamdak. Ýöne biz şunu gördük teoriýakda baramyzda bu tadan şodaň ilmiýeti güýçlü. Bukhari Müslim şu taada okuýdylýar, Tirmizi okuýdylýar, Nesai okuýdylýar, Sunan Ibn Majah okuýdylýar, Muatta İmam Malik okuýdylýar, Musnad İmam Azam okuýdylýar. Sonra Nesai Ebu Davud okuýdylýar da şu taada okuýdylýar ataşydyň araňynda. Şu arady ýok zatla. Hidaye 4 jildi bir barahym dert berýärler, 4 jildi. Qadam nokta bu nokta. Harf harfyny dert berýärler. Emma mantygda şunu dert bermeýärler da. Eger haýty hüjrede dert berýän bolsa, o da şu taadan gidip şu olmalyk gelipdir da. O Müslüman doğan ten bir soramana barmaýarlar. Hawa soran aqly ýok Müslüman doğan. Elhamdülillah bizim torýat. Men hody şahsy ödüm. Hep ki bana ustadlar icazə verirler ad tutmaklığa. Yoksa şu taqdirlen yeke men adını etmaklığa diýär. Ki yektekisinin yani ben şahsy ödüm bardım. Ödüm gurundeş boldum. Bir tagat yarım, 2 tagat yarım, 3 saat gurundeş bolup turup gaýtdyk. Taňa jogap berip bilen aqly. Men hatta birini ha kelala tarapda birine ağır mübahala vardı. Sen falan çilve min aqide defterip ben nevet yartan mantıqada tanıyan adam hemmek şu ağını o diye gel mübahala edilmeli. Men canımdan geçtim dedim. Oğlun bilen teyyar. Sen gel mübahala deyin. Allah kim hak bolsa şon sabit qadam taqqasın. Men teyyar feda bolmaklyga. Kim milleti Türk mesela nijat tapsın dedim. Ak gök targap var ya. Yo bu kafirleme diýen iş. Kim aýtdy kafirleme diýen iş? Kafirleme kelimekle gurun ýok ki. Xode Reddül Muhtar'ın odunu Müslümanlar için jogap şu icazə berip durdy. Biz şu diýen ki Seyfiye bilen münazara etdik, mübahala etdik. Nahaq bolsa biz çaşyrdyk da elhamdülillah çaşdym ya çaşmadylar. O barda hüjrelerin öde aqalada. Näme gün başına gelipdir? Allah Taala'nın işi. Kümüştebeden geldi sonra çaşanı çaşmadan. Wagtyny beýle şeýle çygyryp o tarapdan ahym molla getirip garaşyn düdajak bolýarlar. Düdelmer hiç wagtda Müslüman doğan. Allah tanamyň dartmasa adamları daş çevrende üçür taklap bolmaz Müslüman doğan. Jamaatyň öwürtüp bolmar. Allah Taala tanamyň dartsa
Onu hiçbir geçecek adam Müslümandı. Hatta biz var gurunda şollukta. Ağır geçen gurunda gümenim ayttım da şuna ayttım aşağı gurunda. Ki biz var gurunda şollukta elle neme. Ha bu goşta var da gurunda den gurunda öwrläp tak gelme ori. Baba o näme deyip. Yo bulla daş çorumly akyle şuporum şüjre bir jawan olan ara düşüpdir. Ha, dili varlığından istifade etdi ola. Hakikatleri bilipdi o, yani aydı bilen ak. O hayta bir hakikat bilen adam yani gelecek de olsa, çoğun 3 yemetinden korkup bara getiren akla. Bu da bolupdur var hakikat talebiye. Sen malakın soramanı gelin akla diyanın azakun. Soramanı barlıman ak elhamdülillah. Emma netenha bizi o jawanı olalları yakinandak da qane edip bilen akla. Hanefi mezhepten kök edip bilen akla. Tadaca var ya hazakun. Mevlud Khani doğru mu? Doğru ya. Näme delilim var? Onu peygamber şöyle falan iptir salavatı versen dip hazakun. Men Hanefi mezhep Kur'an-ı sünneti şeriateten ödünden tefsir edecek olsana her kim ödünden tefsir et ya rahim. Her kim ödünden delil okuya. Hanefi mezhepten nerede delil varsına? Yılı 10 kay mevlud okumaklığa. Yılı var rahim bir ay mevlud okumaklığa. Mına hat yazıp yani atlar yazıp olaydan olaya şiforum etmeklik. Şu nerede delil var? Hazakun şuna edip ver bir de. Delil yok da. Yoklar neden edip vermem Müslümanlığı? Biz arada kitap yazdık. İnşallah da şu çap olur. Şu kitapta bir denin maşin İran hodra koyduk. Ki Hanefi mezhepten Mevlud-u Murabbeci Türkmen Sahraga bir delil Hanefi mezhepten getirin. Bir maşin verecek dedik. Şoki urunda getirin bağın bağıda. Sorulmana barlıya hazakun barmandırınak. Ama gıynan haqda var akımçılara, zavanı olanlara, bidiyalaklara doğru tavcih edip bilmeyeni şu gün başa gelir. Bizde yani uğurlap ettiğini bizde bir milletin başına kıyık çıkartıp veren adam da ödünün bir gurun başlayartınız, bir gurun aytıyartınız, bir töhmetler uğrayartınız. Bizde mecbur çıkartmak milletin arasında. Şunu aytma var ya, şundan başka çaremiz yok Müslümanlığı. Baraylı başka bir örnek gurun.